Şeýle-de Magtymly adyna Milli Sada Drama Teatrına Magtymly atly täze kitabyň neşir edilmegi münasibetli aýdym sarly dawra geçirli. Oňa ýurdumyň medeniýet we sunugy suwatlary, döwletçilik işgärleri, köpçüliklerin habar berişleri işleriniň wekilleri gatnaşdylar. Aýdym sarly çykyşlarynyň utgaşykly dowam eden dawra beýik söz sadynyň döwletçiligini goýlaýan berent hormatyň nowatdaky beýany urly. Magtymly sözler tili türkmeniň atly edebi sarly kompozisiýa bilen başa başlanan dawranyň dowamyny edilen çykyşlarda beýik söz sadynyň döwletçiliginiň tutuş adamlar üçin ähmiýetligini atarly. Magtymly atly täze kitabyň neşir edilmegi akyllar şahyryň hormatyna gurulýan dawralaryň derejesini hassa belende götürdi we üç dille neşir edilen täze kitaplar Magtymlynyň döwletçiligine sarpa goýanlar üçin ähmiýetli sowga urly. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň Pekim Paýhas ummany Magtymly Praga atly goşgusyna şahyryň hemde filosofuň döwletçiligini Pekim Paýhas ummany deňe çuňur manyly eserleriniň ansan kalbyna hemişelik galýanyny, Paýhasly pikirleriniň bolsa ählimumy ähmetini belleýär. Ma'lum bolşýaly Aşgabatyň günorta böleginde Magtymly Pragaýynyň ýadygarlygy we ady bir medeni fiiliyat toplumy hut Gahrman Arkadamyň başlangyjy esasynda bina edildi. Toplumyň ýakyna arkadary Gahrman serdarymyň gatnaşmagyna geçirilen aşylyş dawrasam akyllar şahyra çuňur hormat goýulýanyň aýdym tutamasydyr. Çykyşlarda bellenşýäli, asarlaryň geçenligine garamazdan Magtymly Pragaýynyň eserleri ähmiýetini ýitirmeýär we Türkmenistanyň çäklerinden has uzakda meşhurdur. Çünki olarda üýtgewsiz umumy adamlar gymmatlyklary, watana söýgi, insanperwerlik, parahatçylyk, dost-sogonlyk wasp edilýär. Magtymly Pragaýynyň Suriýetdäki belen boýy hemmere aýan. Ýöne Gahrman Arkadamy söýdüň gönü ve dolu maniýetine akyllar şahyryň boyny beýgeldi. Merkezi şäheriň Aşgabatyň durkun bedäp otyr danam heykeliň. Badatyň, ýadatyň Arkadamyň mundan artyk bolsa ekeriň. Magtymly Praga Türkmen halkynyň ýüzüniň tuwadyr. Deridir, dergäridir. Magtymly Praga Türkmen edebiýatynyň ýeten belen boýudur. Mehriban meňdidir, roýudur. Magtymly Praga şahyrlaryň ýoluna şamtyragdyr. Köňüli ilhamdyr. Kalbına garatdır. Gahrman Arkadamyň şahyla ur tarpa goýýar. Ýylymyza şygar bolan Pekim Paýhas ummany Magtymly Praga atly şygyryny towgut bermeginiň özi näme degmeýär. Magtymly halka hyzmat eden, hakka hyzmat eden şahyr. Onuň beýikligine tüdem ýetmez, gözem ýetmez. Sebäbi onuň şygyrlaryna halkyň şatlyk, gülküsem, däp desturam, geçmiş geldegen, ahyn alasam, gara durmuşyň ähli uğurlary bardyr. Magtymly özüniň beýikligi bilen türkmeni beýgendendir. Ýöne beýikleri beýgeltmek üçinem beýiklik gerek. Akylly akyl tanaýar. Gahrman Arkadamy Magtymlyny arş boýuna ýetirendir. Şahyr bolsaň aýt sözüňni dilge şirwan gelendir. Gülüp bakan ülkäseret arayhan gelendir. Düzdürdü dağlar beren bağbostan gelendir. Bir karalı zaman bolup şöhratı san gelendir. Bir yüz götüp devran bolup özü bir yan gelendir. Gahrman Arkadamyň arkadagy Gahrman serdarymyza köp sağ bolsun aýdýan.
Şeýle-de dawranyň dowamyna çykyş edenleriň belli işleri ýaly. Härki döwürde hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyň hem-de türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyň ýygyk däli tagallalaryny netijesinde Günnägörüň beýik akyllar şahyrynyň baý mirasyny ilmi sahasy öwrenmäge hem-de şahyryň täze golýazmalaryny ýüze çykarmaga äger türlü mümkinçilikler döredildi. Bu bolsa halklaryň kalbynyň törüne kim işelik orun alan şahyryň döredijiliğiniň dünýä ýaýylmagyna aýraty nähmetliler. Türkmen nusgawy edebiýatynyň görnekli wekilleriniň biri bolan Magtumuly Pragynyň döredijlik dünýäsi köp taraplylyk bilen tapatlanýar. Şahyryň eserlerine mertlik, wepadarlyk, zähmetseýerlik we mukaddes borja wepalyk ýaly asyrly ýolgulary möhüm orun berilýär. Bu bolsa beýik söz sadynyň eserleriniň ähli nesiller üçin ähmetligini aňladýar. Şahyryň döredijligine türkmen halkynyň durmuşy, taryhy ýolgular we milletiň baý medeni ruhy öz beýany tapýar. Bu bolsa akyllar şahyryň şygyryýat dünýäsiniň türkmen halkynyň taryhyny, däp desturlaryny we medeniyetini öwrenmekde ähmetli bolan gymmatly gollanma hökmünde derejesini pogtalanýar. Bu bolsa şahyryň döredijliginiň tapawutly tarapydyr. Ýokary çapkany usulundan neşer edilen täze kitabyň 3 tilde aýratyn kitap görnüşinde çykmagy oň dünýä ýurtlarynyň halklar üçin ýeterli bolmagyny şertlendirýär. Ma'lum bolşaly Magtumuly Pragynyň doglunyň 300 ýyllygyny hormatyna guralan dawaralaryň şäherlerine geçirilen halkara maslahatlaryna we duşlaryna akyllar şahyryň eserleriniň dünýä halklar üçin ähmetligi oň ýaşlaryň watansöýji bolmaklaryna hem-de olary beýik işlere uruklanylmakda möhüm orna münasipdigi bellenildi. Häzirki döwürde gahrman arkadamyň başyna başlan beýik maksatlarynyň arkadary gahrman serdarymyň ýol başlygyna üstünlikle dowam etdirilmegi netijesinde nusgawy edebiýatymyzy şol sany Magtumuly Pragynyň döredijligini, edebi mirasyny almasasa öwrenmek hem-de olary halkara giňişligine münasip derejede wagt etmek uğruna giňmeşweli işler amala aşyrylýar. Bu bolsa türkmen halkynyň taryhynyň dowamyna öňe çykaran şahsiýetleriniň dünýä derejesindäki awraýynyň hassa belende galmagyny şertlendirýär. Bular dogrusundan maslahatda bu soňçly gurrunlara ularyn berildi. Şu kitabyň sahawynyň içinde Magtumuly Pragynyň dünýäden uly dörejilik dünýäsi hem-de hem paýhas ummany ýerleşýär. Siziň bilşiňiz ýaly biziň her birimiz türkmen halkynyň her bir wekili kitaby keramat tasawwur edýär. Kitaby mukaddes tasawwur edýär. Magtumuly Pragynyň sözleri, Magtumuly Pragynyň her bir taglimaty türkmen halkynyň ruhunyň beýanydyr. Göwün bilen göwün sözleşip bilýär. Sen döretdiň türkmen edebi dilin, seniň adyň bilen belinde galýar. Bakylyk nişany ebedi dilim, diýdiň bir bolmagy çen bolly türkmen. Bir supraň başyna jem bolly türkmen. Seni öz erkine alýar badawat. Boğun sökýär şirin owazy, özüň başga bir älemde duýýan, özgörýär şol wada dünýäň howasy, düşünmek çetin, seni halas edýär, diňe pek netin. Doğrudanam biziň şular ýaly belen şahyrymyz, beýik şahyrymyz, dünýäniň akyllar şahyry Magtumuly Pragynyň şular ýaly eserine şuň gowuşmamyzyň özü bizi begenlerýär, buýsanlarýar. Sebebi bu kitabyň içinde dünýäden hem uly dünýä bar. Şeýle mümkinçilikleri döreden, şeýle mümkinçilikleri bize beren arkadaly gahrman serdarymyza, gahrman arkadagymyza soňsuz sag bolsun, soňsuz alkyş edýän. Bize şansırağı bolup, biziň geljegimizde nur, şöhle satýan gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun. Türkmen halkynyň bagty hem bagtyarlygy, dünýäniň ähli halklarynyň bagty hem bagtyarlygy uğruna alyp barýan mukaddes işleriniň hemmesinde ýeňişler, üstünlikler, hemralary bolsun. Belensýaly türkmen medeniyetiň halkara gurama tarapyndan 2024-nji ýylyň türkmen dünýäniň beýik şahyry we akyllary Magtumuly Pragy ýyly diýilip eglan edilmegi Magtumulyň golýanmalar toplumynyň UNESCO-nyň dünýäniň hakydasy maksatnamasynyň halkara sanawyna girdilmegi, şeýle-de Magtumuly Pragynyň doglunyň 300 ýyllyk bayramçylygynyň UNESCO-nyň gatnaşmagyna beliniljek şany seneleriň sanawyna girdilmegi nusgawy şahyrymyzyň döredijliginiň dünýä derejesinde ikrar edilýän nusutnamasydyr.
Munun özi beýik söz sadynyň döredijiliğiniň tutuş adamlar üçin ähmetligini orkadýar. Çykyş edenler şahyryň eserlerini türkmen topragynyň ajaýyplyklarynyň gözel tebigatymynyň we insan gatnaşyklarynyň wasfynyň çeperçilik bilen beýan edilýänini aýratyn bellediler. Dawarana dowamyna ýagnanan aýdymdyr saatlar we edebi saatly çykyşlar beýik şahyryň tutuş adamlar üçin ähmetli bolan eserleriniň we türkmen halkynyň beýik söz sadyny goýan sarpatynyň mizeme senatyna urly. Munyň özi ýurdumynyň we halkymynyň durmuşynda möhüm ähmeti bolan şanly wakalaryň taryhy ähmetli pursatlary besenýanynyň nowatdaky beýany urly. Tanıştırış dawratynyň ahyryna wadnyjlar hormat prezidentimiz arkadaly gahraman serdarymyň adyny bir agzdan ýüzlenme kabul etdiler.